Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleykum izleyiciler ve bugünkü gününe ayetişimi diyalak Recep ayı başları veri. Bugün hem Kur'an-ı Kerim'in 10. suresi olan Yunus suresini ve 1. suresi Hud suresini okumana niyetlendik. Kur'an-ı Kerim Türkmen diline. Yunus suresi Mekke'de inen sürelerden olup 109 ayetten ibarettir. Sürede käbir peygamberlerin kıssası beyan ediliyor. Sürenin adı hem onların biri olan Yunus aleyhisselam peygamberin adı bilen adlandırılıyor. Bu sürede Mekke'deki kafirlerin Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerine karşı çıkandıkları barada aydılıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Ra. Bular hükmetli kitabın ayetleridir. Özlerinden bolan bir adama Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın insanları Allah'ın azabı bilen korkus ve iman getirenlere özleri için Perverdigarının huzuruna doğruluk belent mertebenin bardığı bilen söyüncüle deyip Vahdimiz o adamları gen kaldırmadı mı? Kafirler takip bu Muhammed aleyhissalatu vesselam hakiki cadıgöydür dediler. Elbette Perverdigarınız Allah'dır. Ol asmanları ve yeri altı gününe yarattı. Son özüne mahsus görünüşte arşa istiva etti. Hükmüravanlık bilen alemi dolandırdı. Ol ehli işi dolandırıyor. Onun ruhsatı bolmasa hiç kim şefaatçi bolup bilmez. Neşol Allah hem sizin Perverdigarınızdır. Ona ibadet edin, eysem bu hakikate göz yetirmeyersiniz mi? Hemmeniz ona dolanıp bararsınız. Allah'ın beren vaadası haktır. Elbette ol ilki bilen halkı adamı yaradıyar. Son iman getirip yaxşı işleri edenleri adıllık bilen silaglamak için kıyamet günü qaytadan dirildiler. Kafirler için bolsa inkar edildikleri sebepli dozakta qaynan sudan içimlik ve iza verici azap vardır. Ol Allah günü ışık saçıcı ayı aydınlık edip koydu. Yılların sanını ve hasabını bilmemiz için ona aya menzilleri koydu. Allah bunları boş yere değil de hak ve hikmet bilen yarattı. Ol bilyen kavm için ayetleri şeyle yağdayda aydın beyan ediyor. Elbette giyeceğinin ve günlüğünün çalışıp duruşunu hem de Allah'ın asmanlarda ve yerde yaradan zatlarında Allah'dan korkayan kişiler için ibretler vardır. Takip bize düşmek umidini üzenler hem de bu dünya yaşayışına kail olup şonun bilen aram tapanlar bizim ayetlerimizden gafil olan kişilerdir. Onların ahirki barcak yeri etmişleri için dozak odudur. İman getirip yaxşı işleri edenleri bolsa özlerinin Perverdigari iman getirendikleri sebepli aşağından deryalar akyan bolulin nağım cennetlerine salar. Onların şol yerdäki dilekleri ey Allah'ım sen ehli kemçiliklerden peksin. Bir-birlerine aman esenlik dilekleri salam salamatlyk ahirki dilekleri bolsa alemlerin Perverdigari Allah için hamd senalar olsun diyen sözleridir. Eger Allah insanlara olaryň hayra tiz gowuşmagy isleyişleri ýaly şerik hem tiz wagtda bersedi, elbette olaryň bir eýýam ajarlary ýeterdi. Şonuň üçin bize duşmak umydyny üzenleri taşlap azgynçylyklaryna sergezdan ederiz. İnsana bir kynçylyk ýetse, ýaplanyp ýatyrka, otyrka ýa-da dik durka bize ýalwaryp dilek eder. Inni ondan kynçylygy aýyrsak, goýa ol kynçylyga sezewar bolan mahaly bize ýalwaryp dilek etmedik ýaly bolup gezer ýörer. Hetden aşan kişileriň etmişleri şey dip olara bezemen görkezildi. Biz sizden öňkü döwürdäki nesilleri zulüm edendikleri ve peygamberleri olara aýan deliller getirse de iman getirmendikleri sebäpli helak edipdik. Yine biz günahkar adamları şeýle cezalandyrýarys.
Soň olaryň ýygynyň siziň nähili amal edýändiňizi synlamak üçin sizi bu dünýäde orun tutar etip goýduk. Olaryň ýerine getirdik. Olara manysy äşkär ayetlerimiz okulanma bize duşmak umydy bolmadyk bol kişiler ey Muhammed aleyhissalatu vesselam bize mundan başga bir Kur'an getir ýa-da onu üýtget diýdiler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam sen olara aýt. Meniň ony öz-özümden üýtgetmegim bolup biljek zat däl. Men diňe maňa wahy edilene tawin bolýarym. Eger men siziň diýeniňizi edip Perwerdigarime boyun bolmasam ahiretde beriljek uly günüň azabyndan gorkýarym. Ey Muhammed aýt. Eger Allah islemese men ony Kur'any size okamazdım ve Allah meniň üstüm bilen onu size yetirmezdi. Eýsem onunla Kur'anyň indirilmeginden owal hem bir ömür 40 ýyl siziň araňyzda ýaşapdyma. Aklyňyzy ulanmaýarsyňyzmy? Eýsem yalan toslap onu Allah ýönkeýän ýa-da onuň ayetlerini yalan hasaplayan kişiden has zalim kim var? Taqiq günahkarlar halas bolmazlar. Olar Allah'dan özge özlerine ziyan hem peýda hem berip bilmeýänlere ibadet edýärler. Hem de bular Allah'ın ýanynda biziň şepaatçylarymyzdyr diýerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt. Siz Allah asmanlarda ve ýerde bar bolup onuň bilmeýän bir zadyny habar berýärsiňizmi? Ol Allah olaryň şärik goşýan zatlaryndan täkdir, beýikdir, münezzehdir. Owalla adamlar diňe bir ümmetdiler. Şoň oňusman gapma garşy boldular. Eger Perwerdigariň tarapyndan geçmişde owal takdirde haka garşy çykanlara möhlet bermek ve olara dessini azap bermezlik babatda berilen bir söz bolmasady, elbette olaryň çaprazlyga düşen zatlary barada şu dünýäde ceza höküm berilerdi. Olar ona Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı Perwerdigar tarapyndan başga bir ayet mucize indirilmeli dälmi diýerler. Olara aýt, gaýypdan geljek zatlary bilmek diňe Allah'a mahsusdur. Garaşy berin, men hem siz bilen bile garaşýarym. Adamlara sezewar bolan kynçylyklaryndan, horlukdan we gytçylykdan soň rahmet lezzetini dadyranymyzda olar derre biziň ayetlerimiz barada mekirlik duzogyny gurmaga baş goşýarlar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt. Allah olaryň edýän mekirlikleriniň jezasyny has tiz berer. Taqiq ilçilerimiz, periştelerimiz siziň mekirliklerinizi depterine ýazýarlar. Siz gowy ýerde we deňizde gezdiren ol Allah'dır. Siz gemide olan wagtyňyz oýlanyp görüň. Gemiler içindäki adamlary ýakynly şemal bilen alyp barýarka we olar muňa begenip barýarkalar güýçli ýel turup, olar ähli tarapdan tolkun gelende hem de olar özleriniň girdapda galandyklaryna, gark boljaklaryna göz ýetirenlerine dini, ibadatini Allah'a baglap ihlas bilen ey Allah'ım, eger bizi bundan halas etsen, taqiq biz şükür edenlerden bolarys diýip dilek ederdiler. Biz olary halas edenimizde olar derri yerin yüzünde nähak yere bozokçuluk ederler. Ey adamlar, sizin bozokçuluklarınız öz ziyanınızdadır. Bu dünya ýaşaýyşy bolsa wagtlaýyn peýdadyr. Soň bize gaýtyp gelirsiniz. Sonra biz size eden ehli işlerinizi habar bereriz. Aslında dünya ýaşaýyşynyň misaly şeýledir. Biziň asmandan indiren suwumuz bilen adamlaryň we haýwanlaryň iýan zatlaryndan, iýmitlerinden bolan ýer ösümlikleri gaçyşyny hatda yer ol ösümlikler bilen bezenip zinatlananda we yer ýüzüniň halky özleriniň ýetişen hasyly ýynamaga gurbatlarynyň çatçakdygyny pikir edenlerinde birdenke yere giýje ýa-da günniz biziň permanymyz, apatymyz gelip dün hem bolmadyk ýaly orlan dekedip koýmagymys ýalydyr. Ine biz oýlanýan adamlar üçin ayetleri şeýle aýan edýäris. Allah insanlary salamatlyk ýurduny, cennete çagyrýar we islam kişisini dogry ýola düşürýär. Ýaxşy iş edenler üçin has gowy ýaxşylyk hem de artykmaç ýaxşylyk bardyr.
Olaryň yüzlerini tazan hem tutmaz. Rıswalyk hem olar cennetidirler. Olar ol ýerde ebedi galyrlar. Yaman işleri edenler barada aýdylanna bar yamanlygyň jazasy barabaryna bir jaza bolar we olary rıswalyk gurşap bolar. Olary Allah'ın azabından gorajak hiç kim yoktur. Olaryň yüzleri goýa garynky giýjäniň bir bölegi bilen örtülen ýalydyr. Ine olar oduň dozakyň kowmydyr. Olar şol ýerde hemişelik galyrlar. Ol gün olaryň ählisini mahşer meýdanynda jemläriz. Soň Allah şärik goşanlara siz we siziň şärikleriniz ýeriňize geçin diýeriz. Şeýdi bilen olaryň arasyny şärik goşan zatlaryndan aýrarys. Şonda olaryň şärik goşan Allah'dan özge zatlary we kişileri siz bize ibadet etmeýärdiňiz. Bu arada biz bilen siziň araňyzda Allah'ın şahiat bolmagy yeterliklidir. Takyr biz siziň eden ibadetinizden düýgünden bihabardyk diýerler. Şol ýerde her kim eden işiniň hasabyny berer we hakyky eýeleri bolan Allah'a gaýtarylyp getirilirler. Toslap tapan zatlary bolsa özlerinden daşlaşyp ýitirim bolup gider. Size asmandan we ýerden rızkyl berýän kim ýa-da gulaklary we gözleri eýelik edýän kim ölüden diriýini çykarýar we diriden ölüýini çykarýar. Hem de kim ähli işleri dolandyrýar diýeninde olar şo wagda Allah diýerler. Ey Muhammed sen olara aýt eýsem siz Allah boyun bolmazlykdan gorkmaýarsyňyzmy? Ine ol siziň hakyky perwerdigariniz bolan Allah'dır. Hakdan gaýry, ýagny daş düşen üçin adaşmakdan başga näme bolup biler? Şundan soň siz hakdan yüz döndürip haýsy tarapy öwrilýärsiňiz. Ine şeýdip perwerdigariň pasyk kişiler barada elbetde olar iman getirmezler diýen sözi hakykat boldy. Ey Muhammed aýt Allah şärik goşanlaryňyzdan arasynda birini owal başdan ýaradyp soň ony ölenden soň dirilip gaýtadan getiren barmy? Ey Muhammed aýt Allah owal başdan ýaradyp soň ony ölenden soň dirilip gaýtadan getirýär. Eýsem siz näde dogry ýoldan azaşdyrylýarsyňyz? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt siziň şärikleriňiziň arasynda hak ýola göndürüji barmy? Ey Muhammed aýt Allah hak ýola göndürer. Şuna göre hak ýola ýetirýänlere tabin bolmak has dogrusymy ýa-da dogry ýola ýetirmeýän gaýtan özü dogry ýola ýetirmäge mätäç bolanmy? Ey Allah şärik goşanlar size näme bolýar? Siz nenesi höküm çykarýarsyňyz? Olaryň köpsi gumandan başga zada eýermeýärler. Gumanyň bolsa halkyň ýanynda hiç bir ähmiýeti ýokdur. Takyk Allah siziň edýän işleriňizi bilýändir. Bu Kur'an Allah'dan başga hiç kim tarapyndan oýlanyp tapylan zat däldir. Elbetde ol özünden öňkini Zebur, Tevrat, İncil ýaly Allah kitaplaryň hakdygyny tasdiklayan we älemleriň perwerdigary tarapyndan indirildigi barada özünde hiç bir şüphe bolmadyk kitabyň düşündirişidir. Ýoksa da olar ony Kur'any peýgamber oýlap tapdy diýerlermi? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt eger de siz dogry sözlük kişiler bolsaňyz oňa meňze bir süräni getirin hem de munuň üçin Allah'dan gaýry güýjüňiz ýetýän kişileri kömege çağırın. Ýok, olar ilmyna, manysyna aň ýetirip bilmedik, entek özlerine ýorgudy hem gelmedik zada Kur'any yalan diýdiler. Olardan o bolky kişiler hem şeýdip, inanman yalan diýdiler. Hani bir nazar eyle, zalimlerin soňy nähili boldy. Olaryň käbiri Kur'any inanýar, käbiri hem inanmaýar. Perwerdigariňiz bozok kişileri gören gowy bilýändir. Ey Muhammed, eger sana yalan aýdýarsyň diýseler, olara aýt, meniň edýän işim maňa degişli, siziň edýän işiňiz size degişli. Meniň edýän zatlarymdan siz soralmarsyňyz, siziň edýän işiňizden men soralmarym. Olaryň arasynda sana gulak gawardýanlary hem bardyr. Eger akyllaryny ulanmaýan bolsalar, sen kerlere näde eşdirip biljek? Arasynda sana seredýänler, seniň peýgamberligiň gözleri bilen görýänleri hem bardyr. Eger hakykaty görmeýän bolsalar, sen körlere näde ýol görkezip biljek? Takyk Allah insanlara hiç zulüm etmez.
Ýöne insanlar öz-özlerine zulüm ederler. Allah'ın olary direldip mahşer meýdanyna jemlän güni göýe olar bu dünýäde günnüýiň bir salymy biri-birleri bilen tanyşyp diňe bir tagatlyk eýlenen ýaly bolarlar. Allah duşmagy inkar edenler dogry ýola düşmediler hem-de uly ziyana galdylar. Biz olara kapyrlara wada beren azabymyzyň käbirini sana bu dünýäde görkezsek de, görkezmän senin amanatyny alsak da barbyr olar bize gaýdyp gelirler. Galy berse de Allah olaryň edýän işlerine şaýatdyr. Her ummatyň bir peýgamberi bardyr. Olara peýgamberleri gelende adalatlylyk bilen höküm berler we olara zulüm nähaklyk edilmez. Olar eger siz dogruçul kişiler bolsaňyz şu wadaňyz, azabyňyz haçan geler diýerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt, özgülere beýlede dursun. Meniň özüme hem ziyan bermäge de, peýda etmäge de ihtiýarym ýok. Diňe Allahyň isleýän zady bolar. Her ummatyň wagty keskitlenen ajaly möhleti bardyr. Olaryň ajaly ýeterne onu bir sagat iza süýşürip hem bolmaz, testirip hem bolmaz. Öňe süýşürip hem bolmaz, iza gaýtaryp hem bolmaz. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt, heýdi göz öňüne getirip gördüňizmi? Eger onuň Allahyň azaby giýje ýa-da günüňiz gelse näderdiňiz? Günäkärler onuň azabynyň nämesine howlugyar kalar. Azap gelenden soň oňa Allah iman getirmekçimi? Ýa-da şu wagt ahiretde Allah şärik goşanlara hany oňa azaba howlugypdyňyza diýler. Soň zalimlere ebedilik azaby dadyň diýerler. Siz diňe öz gazana günäleriniz üçin cezalandyrılarsınız, dälmeýsen. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam senden ol azap hakmy diýip sorarlar. Aýt, hawa Perwerdigarime kasam bolsun, elbetde ol hakdyr. Siz ol azapdan gaçyp gutulyp bilmersiniz. Zulüm eden her kim eger ýeriň ýüzündäki ähli zady eýe bolsa-da azapdan halas bolmak üçin onu pida ederdi. Olar azaby görenlerinde pişmanlyklaryny äşkar ederler, olara adalatlylyk bilen höküm ediler. Olara zulüm edilmez. Unutmaň, elbetde asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allahyňkydyr. Unutmaň, elbetde Allahyň beren wadasy hakdyr. Ýöne olaryň kapyrlaryň köpsi muny bilmeýärler. Ol Allah direldýär we öldürýär. Diňe oňa gaýtarylyp getirilersiniz. Ey insanlar, Perwerdigaryňyzdan size öwüt nesihat, ýüreklerde bolan zatlara, dertlere şifa we müminler üçin dogry ýol we rahmet bolan Kur'an geldi. Ey Muhammed, iman getirenlere aýt, goý olar Allahyň fazly keremi we rahmeti imany sebäpli diňe şonuň üçin şatlansynlar. Bu olaryň jemlän dünýälik ähli zatlaryndan haýyrlydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt, ey Allahyň size rızk etip beren zatlaryna üns berdiňizmi? Siz onun käbirlerini öz ýanyňyzdan haram, käbirlerini halal etdiňiz. Aýt, ýa-da Allah size bu halal haram meselesine ruhsat berdimi, ýa-da Allahyň üstüne töhmet atýarsyňyzmy? Allahyň üstüne yalan töhmet ýönkeýän kişileriň kıyamet güni nähil ýagdaýda duçar boljakdygy baradaky çaklamasy nähilika? Şüphesiz Allah insanlara keremlidir. Ýöne şonda da olaryň köpüsi şükür etmeýärler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen islendik ýagdaýda bolsaň-da, Kur'an okaýan bolsaň-da, islendik bir işiň başyny tutsaň-da, işe ihlasly yapyşan halatynda hem biz sizi görüp durandyrys. Ey Muhammed, ne ýerdäki, ne de asmandaky, zerre arlygyndaky hiç zat senin Perwerdigaryňdan gizliň galmaz. Hatta ondan zerreden has kiçi bolsa hem, has ulu bolsa hem, o zatlaryň ählisi bir aýdyn kitapda ýazylandyr. Habardar bolun, Allahyň dostlaryna ahiret azabyndan gorky, hop ýokdur we olar gamgyn hem bolmazlar. Olar Allahyň dostlary iman getirip takwa bolanlardyr. Olara dünýä durmuşynda we ahiretde buşluk, hoş habary bardyr. Allahyň sözlerinde üýtkeme bolmaz, inne bu iň uly üstünlükdir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olaryň kapyrlaryň sen peýgamber dälsin diýen sözleri seni gamgyn etmesin.
Çünki ähli izzat hormat Allah'ınkydyr. Ol ähli zat eşidýändir, bilýändir. Unutmaň, asmanlarda we ýerde kim näme bar bolsa, ählisi Allah'ınkydyr. Allah'dan gaýry şärikleri çağırýan kişiler näme uyandyrlar öýdýärsiňiz. Uyandyrlar öýdýärsiňiz. Olar diňe hyýallaryndaky gumana uýýarlar. Olar diňe hyýala düşüp yalan sözleýärler. Kapyrlar dinç almaňyz üçin, garanky eden, kesbikär etmeňiz üçin gündüzi ýagtylyk eden odur. Elbetde mundan gulak asyp dinleýän adamlar üçin ibratlar bardyr. Kapyrlar Allah perzent edindi diýdiler. Ol Allah buların edýän bet gumanyndan juda päkdir. Ol hiç bir zada mätäç däldir. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat onunkydyr. Sizin ýanyňyzda bu barada, ýagny Allah perzent edindi diýen sözüňiz barada hiç hiri delil ýokdur. Siz näme üçin Allah'ın şanyny bilmeýän zadyňyzy aýdýarsyňyz? Ey Muhammed, olara aýt. Elbetde Allah'ın şanyny yalan sözläp töhmet atýanlar halas bolmazlar. Olara bu dünýäde sähelçe peýda bolar, soň bize dolanarlar. Şondan soň olara inkar edendikleri sebäpli ören ýowuz azaby duýup dağdırarız. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olara Nuh'un habaryny oka, getir. Ol kowmuna, eger meniň araňyzda bolmagym ve Allah'ın ayetlerini ýatlatmagym size agyr diýýän bolsa, şunu unutmaň. Men owul baştan ýalňyz Allah bil bagladym. Şoňa görä siz şärikleriniz bilen jemlenip etjek işiňiz barada karara gelin. Ýöne soň sizin bu işiňizde gümürtüklik bolmasyn. Soň bolsa men baradaky hökmüňizi berin, garaşmaň. Eger dogry ýoldan ýüz öwürseňiz öwrüň. Çünki men sizden hiç bir hak soramadym. Meniň hakymy ýalňyz Allah berer, maňa musulmanlardan bolmagym emir edildi diýdi. Şonda onu Nuh'un peygamberligini aleyhisselamy inkar etdiler. Biz onu hem de onun bilen bile gämide bolan kişileri halas etdik ve olary helak bolanlaryň mülküne yerine miras düşer etdik. Ayetlerimizi yalan hasaplanları bolsa gark etdik. Soň onun Nuh aleyhisselamy iýi süre nice peygamberler öz kowmlaryna iýerdik. Peygamberler mucizeler bilen geldiler. Olar ozal yalan hasaplanan zatlaryna ya yine de iman getirmediler. Biz etten aşanlaryň yüreklerini ine şeýdip möhürläp goýarys. Soň olaryň ýyzyndan Firawuna we onun emeldarlaryna mucizelerimiz bilen Musa aleyhisselamy we Haruny iýerdik. Olar tekebbirlik etdiler ve günahkar kowum boldular. Olara bizim huzurumuzdan hakikat mucize gelende olar şüphesiz bu hakikat jadygoýlykdyr diýdiler. Musa, siz özüňize gelen hakikata jadygoýlyk diýýärsiňizmi? Eýsem jadymy şu? Elbetde jadygoýlar halas bolmazlar diýdi. Olar, ey Musa, sen bize ata-babalarymyzyň ýören ýolundan ýüz öwürtmek ve ýer ýüzündäki beýikligiň soltanlygyň ikiňize galmagy üçin geldimmi? Biz sizin ikiňize de ynanmaýarys diýdiler. Firavun, maňa ähli ökde jadygoýlary getirin diýdi. Jadygoýlar gelende Musa aleyhisselam olara siz oklajak golýan zadyňyzy ýüklerinizi oklaň diýdi. Olar ellerindäki zatlaryny oklanlaryny Musa sizin getiren zadyňyz jadygoýlykdyr. Elbette Allah onu ýok eder. Allah bozaklaryň işini başa bardyrmaz diýdi. Günahkarlar her näçe halamasalar da Allah öz sözleri bilen hakykati amala aşyrar. Şonda Firawunyň we onun emeldarlarynyň fitnesinden ýamanlyk etmeginden gorkandykları zararly Musanyň kowmundan diňe bir juwan topar iman getirdi. Çünki Firawun ol ýerde ören Rüstemdi we ol takyk etten aşan kişilerdendi. Musa, ey kowmum, eger Allah iman getiren bolsaňyz
Ondan yalnız ona bil bağlan dedi. Olar biz yalnız Allah'a bil bağladık. Ey Perverdigarimiz, bizi zulmeden kişilerin fitnesine, ağır sığınağına duçar eyleme. Ey Allah'ım, bizi kapır kavumdan öz rahmetin bilen halas edeveri dediler. Biz Musa aleyhisselam'a ve onun doğanı Harun'a ikiniz Mısır'da kavmumuz için öyler tayarlan ve öylerinizi kıbla mescid edip namazı dürs okan. Ey Musa, müminleri hoş haber bilen söyüncüler deyip vahiy verdik. Musa aleyhisselam ey Perverdigarimiz, tahkik sen Firavun'a ve onun emeldarlarına zinat ve mal mülk bahşettin. Ey Perverdigarimiz, sen buları onlara yolundan ağlasınlar deyip verdin mi? Ey Perverdigarimiz, onların mal mülklerini yitirmet, onları dongürök eyle. Onlar tece bir cepalı azabı görýänçeler iman getirmesinler dedi. Allah ikiňizin dileriniz kabul boldy. Dogry ýolda bolun, siz hergiz nadanlaryň ýoluna eýermäň dedi. Biz İsrail oğullarını denizden geçirdik. Sonra Firavun ve onun leşkerleri zulüm ve sütem etmek için onların izlerine düştüler. Ona Firavun'a gark olmak vakti yeten ol, tahkik men hem İsrail oğullarının iman getirdiğinin hudayından, Allah'dan başka hudayin yoktuğunu iman getirdim. Men hem Allah boyun egen Müslümanlardan boldum dedi. Indiden son ölüm bokurduğunuza gelenine iman getiriyersiniz mi? Sen ozal şu wagta çel Allah boyun bolman bozoklardan bolupdyň ahyryň. Ine bugün özünden soňky kişilere ibret bolmagyň üçin senin cesedini halas edýäris. Taky adamlaryň köpsi biziň ayatlarymyzdan, udratlarymyzdan gapyldyrlar. Düşündirişi dogrudan hem Firavun'un mumyalanan cesedi son tapylýar ve ol biziň günlerimize şerli saklanyp galýar. Oňa henis hem muzeyde adamlar tarapyndan ibret bilen seredilýär. Şüphesiz biz İsrail oğullarını acayip menzile yerleştirdik ve onlara pek zatlardan rızkalı verdik. Onlar özlerine ilm, Tevrat gelýänçe tesleşip çaprazlığa düşmediler. Elbette Perverdigarın kıyamet gününde onların davalaşıp çaprazlığa düşen zatları barada hüküm verer. Eger de sen özüne indiren zadımızdan şüphelensen, onda sen özünden önki indirilen ilahi kitabı okuyan kişilerden sonra, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, elbette sana Perverdigarın tarafından hak Kur'an geldi. Onun için hem şüphelenenlerden bolma. Hiç kaçan Allah'ın ayetlerini yalan hesaplayan kişilerden bolma. Yoksa ziyan çekenlerden bolarsın. Elbette boynuna Perverdigarın sözü azabı hak bolan kişiler herkes iman getirmezler. Olara her hil ayet gelse de tecevir cepalı azabı görýänçeler iman getirmezler. Käşke şol helak eden oğullarımızın içinde bir owa başlarına azap inmänke iman getiren bolsady, imanları özlerine peýda bererdi. Yine Yunus aleyhisselamın kavmi başlarına azap inmänke iman getirendikleri için şu dünya ýaşaýşynda olardan rısva edici azabı ayırdık. Hem de olara belli bir wagta çelli ajalları ýetýänçe dünya durmuşyny özgür gördürdi. Eger Perverdigarın islesedi, yer yüzündäki kişilerin ählisi hökmen iman getirerdi. Ey Muhammed, eýsem adamları mümin bolmaga sen mecbur etjekmi? Allah'ın ruhsatı bolmasa hiç bir can adam iman getirip bilmez. Allah aklını ulanmayan kişilere azabı verer. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ayt, asmanlaky ve yerdäki zatlara syn edin ve ibret alın. Yöne iman getirmeyen kavma ayet deliller hem de duyduruşlar peýda bermez. Eýsem, olar diňe özlerinden öňkü öten kapır kişilerin günleri ýaly agyr günleri ýa-da kıyamet gününe garaşýarlarmy? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ayt, garaşyberin. Men hem sizin bilen bile garaşýanlardandyr. Son ilçilerimiz ve iman getirenleri halas ederiz. Özümüze hak borç edip müminleri hem halas ederiz. Ayt, ey adamlar, eger siz menin dinimden şep şüphe edýän hem bolsaňyz, men sizin Allah'dan gaýry ibadet etýänleriňize, zatlaryňyza we kişilerinize ibadet etmerim.
Ýöne welin sizin janyňyzy alýan Allah ibadet edýär. Maňa möminlerden bolmak emredildi. Ýüzüňi hanif, hak dinli bolup Allahyny ýeke-täk bilip dine öwür. Hiç haçan Allah şärik goşanlardan bolma. Sana Allah'dan özge peýda hem bermeýäne, ziyan hem yetirmeýäne ýalvarma. Olary kömege çağırma. Eger şeýtsen, onda sen hakyky zalymlardan bolarsyň. Eger Allah sana ziyan yetirse, onu özünden başka ayıracak yoktur. Eger sana yaxşılık islese, onun fazlı kelemini izine qaytaracak hem yoktur. Allah onun yaxşılığı bendelerden isleyen kişisine nesip eder. Ol bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ayt, ey adamlar, size Perverdigaryňyzdan hak, din ve Allah'ın ilgisi geldi. Kim doğru yola düşse, ol diňe özü üçin, öz peýdasyna dogry ýola düşýär. Kim ters ýola düşüp adaşsa, diňe öz ziýanyna adaşýar. Men siziň üstüňize berlerinden gorukçy wekil däl. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen özüňe wahy edilen zady aýatlary eýir. Ta Allah höküm berýänçe sabırly bol, ol Allah höküm edijileriň iň haýyrlysydyr. Sadakallahul azim. Ýyldaşlar we Hud suresine geçýäris. 11-nji ayet. Hud suresi Mekke'den inen sürelerden bolup ol 123 ayetden ibaretdir. Sürenin 50-60 ayetlerine Hud Peygamber aleyhisselam bilen bağlanşykly wakalar beyan edilen üçin sürenin ady Hud Peygamberin ady bilen bağlanşdyrylypdyr. Bu sürede ynanç ykdykat meseleleri, kafirlerin ve musulmanların ahiretteki ahwalatlary, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, Şuayb ve Musa aleyhisselam peygamberlerin kıssaları beyan edilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bu Kur'an hikmet eýesi ve ähli zatdan habardar olan Allah tarapyndan ayetleri puhta mäkanlanıp soň anyk aýan edilen bir kitapdyr. Bu Kur'an diňe Allah ibadet etmeňiz üçin indirildi. Şüphesiz men size onun tarapyndan iýerilen doýdurucu we boşlukçuduryn. Sizin belli bir wagtda çenli ajalyňyz ýetýänçe gözel durmuşda ýaşamagyňyz üçin hemde bir ýagşylyk edeni ýagşylygyny gaýtaryp bermek üçin Perwerdigaryňyzdan bagyşlanmagyňyzy dilerim. Soň oňa toba edin. Eger yüz öwürseňiz, elbetde men siziň başyňyza iňjek uly günüň kıyamatyň azabyndan gorkaryn. Siz ahir soňy Allah'a dolanyp gelirsiniz. Onun ähli zady güýji ýetýändir. Unutmaň, elbetde olar kafirler ondan Allah'dan gizlenmek üçin ýüreklerini düýürýärler, ýagşyrýarlar. Ýene de unutmaň, olar ýüreklerindäkini gizläp, libaslaryny bürünseler-de Allah olaryň gizleýän we äşkär edýän zatlaryny bilýändir. Çünki ol köňülleriň özenini bilýändir. Yer ýüzünde hereket edýän bir zat bar bolsa, onun rızkını Allah berýändir. Allah onun bu dünyadaki meskeninde ölenden soňky amanat edilecek yerinde bilýändir. Buların ählisi anyk kitapda Levh-i Mahfuzda ýazylandyr. Ol Allah asmanlary we yeri 6 günde yaratdy. Şonda onun arşy suwun üstündedir. Asmanlary we yeri sizin haýsyňyz has ýaxşy işler ederkäňiz diýip synamak üçin yaratdy. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen taqiksiz ölümünizden soň dirildilersiniz diýsen, kafirler hökmen bu hakyky jadydan başga zat däldir diýerler. Eger olardan azaby soğup wagty sanyly döwre çellik gijikdirenimizde taqik olar ony azaby näme saklaýar diýerler. Unutmaň, azap olara gelen güni olardan soğulup gitmez we äsgermezçilik eden zatlary olary gurşap alar. Eger biz insana öz tarapymyzdan rahmet, nigmat dağdırsak, son hem onu ondan soğurup iyidini alsak, elbette ol ören ne umit olur, ne şükürlük eder. Eger de ona bir ziyan, kıyınçılık yetenden son gowuluk dağdırsak, elbette ol yamanlıklar menden daşlaşıp gitti diyer. Taqiq ol şatlanar, övünür, gomparar. Ýöne kıyınçılıklara sabır edip, ýagşy işler eden kişiler beýle däldirler. Ol kişiler üçin bağışlanmak ve uly sylagy bardyr.
Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ehtimal sen kapırların onu peygambere asmandan bir hazine iberilmeli dälmi? Ýa-da onuň bilen perişte gelmeli dälmi diýmekleri sebäpli özüne wahy edilen zatlaryň ayatlaryň käbirlerini wagt etmän taşlamakçy bolýarsyň. Ve şol sebäpli de ýüregiň darýar. Unutma, sen diňe duýdurujusyň, habar ýetirjisiň. Allah ähli zady vekilçilik, gözekçilik edýändir. Ýa-da ony, Kur'any, onuň Muhammedin aleyhissalatu vesselamyň öz toslap tapdy diýerlermi? Ey Muhammed, aýt, eger siz dogruçul bolsaňyz, Allahdan gaýry çagyryp biljek kişileriňizi çagyryp, şuňa meňzeş 10 saat toslanan süre getiriň bakaly. Eger size jogap bermeseler, bilik goýun, Kur'an Allah'ın ilmi bilen indirilendir ve ondan başka Hudaý ýokdur. Inde bir musulman bolarsaňyzmy? Kim diňe şu dünýä ýaşaýyşyny we onuň zynatyny islese, onu dünýäde çeken sähmetlerini dolu ödärs we olar ol ýerde dünýäde ziyana duçar edilmezler. Ol kişiler üçin ahiretde otdan başga zat ýokdur. Olaryň onu dünýäde eden ähli zatlary puç boldy, eden işleriniň ählisi boş çykdy. Perwerdigar tarapyndan aýdyň delile dayanýan kişi diňe dünýäniň sapasyny isleýän ýaly bolarmy? Galyberse de ony delili ýa-da Muhammed aleyhissalatu vesselam perwerdigarinden bir şaýat, şeýle de ondan Kur'andan öň ýol görkeziji we rahmet edip iýerilen Musanyň kitaby hem tasdikleýär. Olar müminler o Kur'any inanýarlar. Toporlardan kim ony Kur'any inkar etse, onuň jaýy ot dozak bolar. Ondan Kur'andan hiç gaçan şüphe etme. Çünkü ol Perwerdigarinden gelen hakykatdyr. Ýöne şonda da adamlaryň köpsi iman getirmeýärler. Allah'ın şanyny yalan sözläp töhmet atýan kişiden has zalim kim bar? Olar kıyamatda Perwerdigarının huzuruna çıkarlar ve şayatlar ine bular öz Perwerdigarının şanyna yalan sözlän kişilerdir diýerler. Unutman, Allah'ın näleti zalimlerin üstüne ýagar. O zalim kişileri Allah'ın ýoluny böwet bolýarlar we dost dogry bolan ol ýoly egriltmek üçin näde ol görkezmek isleýärler. Olar ahireti inkar edýän kişilerdir. Olar ýeriň ýüzünde hiç gaçan Allah'ı eciz edip bilmezler ve olar üçin Allah'dan gaýry hiç hil dost ýokdur. Olar üçin azap üstüne azap bardır, çünkü olar hakykati eşitmegi hem görmegi hem başarmaýarlar. Şeýdip olar öz özlerini ziyana uçuratdylar. Toslap tapan zatlary bolsa olardan gün bolup ýitip gitdi. Takyk olar ahiretde iň agyr ziyany çekerler. Elbette iman getirip ýaxşy işleri eden ve Perwerdigaryna ýürekden boyun egen kişiler ine şolar cennetidirler. Olar ol ýerde ebedi galyrlar. Bu iki toporyň kapyr bilen müminiň misaly kör we ker adam bilen görýän we eşidýän adamyň misaly ýalydyr. Heýde bu ikisi deň bolarmy? Şonda da oýlanyp ibrat almazmysyňız? Kasam bolsun, biz Nuh aleyhissalam hem öz kowmuna peýgamber edip iýerdik. Ol elbette men sizin üçin hakykati aýan edici, duýdurjuduryn. Allah'dan özge ibadet etmeň. Çünkü men sizin üstüňize ejirli bir günüň azabyň gelmeginden gorkýaryn diýdi. Şonda Nuh aleyhissalamyň kowmundan bolan kapyrlaryň ekabirleri, baş tutanlary, ey Nuh aleyhissalam, biz sana özümüz ýaly bir adam hukmyny garaýarys. Sana biziň aramyzdan diňe pes düşünjeleri, pes kişilerden gaýra hiç kimin eýermeýändigini görýäris. Sizin bizden üstün tarafınızı görmeýäris. Tersine biz sizi yalançy hasap edýäris diýdiler. Nuh, ey kowmum, aýdyň bakaly. Eger men Perwerdigarymdan gelen aýdyň dayanýan bolsam, hemde ol maňa huzurundan rahmet, dogry ýol peýgamberlik beren bolsa, bu da size ýygşyrylan bolsa, näme biz sizi ony rahmeti halamaýan halatyňyza da mecbur ederiz diýip pikir edýärsiňizmi? Ey kowmum, men sizden onuň üçin hiç hili hak soramaýarym. Meni hakym diňe Allah degişlidir. Men sizin gövünüňiz yetmeýän iman getiren kişileri ýanymdan kowmarym. Elbette olar hem bir gün hasap bermek üçin Perwerdigaryna gowşarlar. Ýöne men
sizi nadan kowum hökmünde görýärin. Ey kowmum, eger men olary kowsam, Allah'dan ýagny gazabyndan gutulmagym üçin kim maňa ýardam berer? Ol hakda hey pikir etmeýärsiňizmi? Men size ýanymda Allah'nyň hazinalary bar diýmeýärin. Gaýby da bilmeýärin. Men periştedirin hem diýmeýärin. Sizin kemsilici göz bilen garayan kişileriniz üçin Allah olara hiç haçan ýagşylyk bermez hem diýmeýärin. Allah olaryň köňüllerindäki zatlary has gowy bilýändir. Eger men hem möminlere sizin ýaly kemsilici göz bilen garasam, onda takyp men zalymlardan bolarym diýdi. Olar ey Nuh, takyp sen bizim bilen dawalaşdyň hem de bizim bilen dawaňy ötegitdiň. Eger sen dogruçyl kişilerden bolsaň, wada beren zadyny azabyny getir bakary diýdiler. Nuh, onu azaby diňe Allah isleýän wagtynda getirer. Şonda siz Allah'nyň azabynyň öňüni alyp bilmersiňiz. Allah sizi azdırmak isteýänden soň men size nesihat bermek islesem de meniň nesihatym peýda etmez. Ol sizin perwerdigaryňizdir we siz oňa gaýtarylyp getirilersiniz diýdi. Ýoksa da ony Kur'any, onuň Muhammed aleyhissalatu vesselam toslap tapdy diýerlermi? Ey Muhammed, aýt, eger men onu toslap tapan bolsam, meniň günäm özüme degişli bolar. Ýöne men sizin edýän günäriňizden daşdyryn. Nuh'a şeýle wahy edildi. Senin kowmynyň diňe häzirçe iman getirenden başga hiç kim imana gelmez. Olaryň edýän zatlary sebäpli gam çekme. Bizim gözümüzün alnında ve wahyymyza göre de gämi ýasa. Zulüm edenler hakda maňa ýüz tutma. Çünkü olar gark ediler. Ol Nuh aleyhisselam gämi ýasaýardy. Kowmyň ekabirleri her geçenini onu maskaralayardylar. Nuh, eger bizi maskaralasaňyz, biz hem hökmen sizi maskaralaýşyňyz ýaly sizi maskaralarys. Tiz wagtda ryswa edici azabyň kime geljegini ve kimin üstüne hemişelik azabyň injegini bilersiňiz diýdi. Ahyryň emrimiz gelip gazap gaýnagynda suw çogup uğrana Nuh aleyhisselama o gäme her canlıdan iki sağından cüvd edip yükle ve gark boljakdygy barada hüküm çıkan kişilerden başka galan başkalarını ve iman getiren kişileri gäme mündür diýdik. Onun bilen iman getiren adam veren azdy. Nuh aleyhisselam ona gäme münün, onun yüzmegi de durmagy da Allah'nyň ady bilendir. Takyk perwerdigarim bağışlayıcıdır, rehim şefaatlidir diýdi. Ol gämi olary dağlar ýaly tolkunlaryň arasy bilen alyp barýarka, Nuh bir çetde galan ogluny, ey oguljygym, biz bilen sen hem gäme mün kapyrlyk bilen bolma diýip yüzlendi. Ol Nuhyň ogly, ýok, meni suwdan gorap saklajak dağa sygnarym diýdi. Nuh, bugün Allah'nyň buyrugyndan aman galjak ýokdur. Diňe onuň rehim edeni aman galar diýdi. İkisiniň arasyna tolkun girdi we Nuhyň ogly hem gark edilenlerden boldy. Soň, ey yer, suwuňy ýut, ey asman, ýağşyňy beset diýildi, emir berja edildi we suw azyrly. Gäm bolsa, Judy dagynyň üstüne oturdy. Şonda zalim kowum ýok bolsun diýildi. Nuh Perwerdigar aleyhisselam, ey perwerdigarim, elbetde oglum meniň maşgalamdandyr. Hem de şüphesiz senin wadan hakdyr. Seni haýyrly höküm ýöredýänsiň diýdi. Allah, ey Nuh, şüphesiz ol haka boyun bolmanlygy üçin senin maşgalaryndan däldir. Dogrusu ol iş nädürs amaldyr. Şonuň üçin bilmeýän zadyny menden sorama. Men sana nadanlardan bolmazlygyny ündäýärin diýdi. Nuh, ey perwerdigarim, men bilmeýän zadymy soranym üçin sana sığynýaryn. Senden pena soraýaryn. Eger meni bağışlamasaň, merhemet etmeseň, ziyan çekenlerden bolarym diýdi. Oňa, ey Nuh, sana we senin bilen bolan kişilerden dörejek ümmatlara bizden ýeten salamatlyk we bereketler bilen gämiden düş. Ýene şeýle ümmatlar bolar, olary şu dünýäden az salym peýdalandyrarys. Soň bolsa olara biz tarapdan ejirli azap ýeter diýildi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ine bular bizim sana gaýyp habarlardan wahy edenlerimizdir. Bundan ozal olary ne sen bilýädiň, ne de kowmyň. Sabr et,
şüphesiz bahtly netije takwalar üçindir. At kowmuna hem olaryň dogany bolan Hudy peýgamber etip iberdik. Hud aleyhisselam ey kowmum, sizin üçin özünden gaýry ibadete laýyk Hudaý bolmadyk Allah ibadet edin. Siz Allah'a töhmet atýarsyňyz. Ey kowmum, men sizden munyň dogry ýola çagyrýanlygym üçin hak soramaýaryn. Meniň hakym ýalňyz meni yaradany Allah'a bagly. Hiç hem aklyňyza aýlanmaýarsyňyzmy? Ey kowmum, Perwerdigaryňyzdan günäleriniziň geçilmegini soran, soň oňa toba edin. Size asmandan bol ýagyş bereket diýersin, hemde sizin güýjüňize güýç goşsun. Günäkar bolup ýüz öwürmäň diýdi. Olar, ey Hud, sen bize peýgamberligiňi subut edýän delil mucize getirmedin. Biz senin sözüň sebäpli hudaýlarymyzy terk etmeriz. Hemde biz sana iman getirmeriz. Ýöne biz sana hudaýlarymyzyň biri musallat bolupdyr diýip hasaplaýarys diýdiler. Hud aleyhisselam, elbette men bu barada Allah'ını şayat tutunýaryn ve siz hem bana şayat bolun. Tahkik men sizin Allah'dan gaýry oňa şärik goşýan zatlaryňyzdan daşdyryn. Indi bolsa siz we medet gözleýän hudaýlaryňyz jem bolup maňa garşy duzak kurun, soň hem maňa garaşyk etmeň. Şüphesiz men diňe meniň hem sizin hem Perwerdigaryňyz bolan Allah'a bil bagladym. Hereket edýän zatlardan alın saçly çylowy ihtiýary elçiligi onuň elinde bolmadyk hiç zat ýokdur. Tahkik meniň Perwerdigarym diňe dogry zatlar ündär. Eger ýüz öwürseňiz bilip goýun. Men size getirmek maksady bilen iýerilen zadymy size anyk getirdim. Perwerdigarym sizi helak edip dereňize başga kowmy getirer, hemde siz oňa hiç bir ziýan getirip bilmersiňiz. Tahkik meniň Perwerdigarym her bir zada gözelçilik edýändir diýdi. Buyrugymyz azap gelende Hud aleyhisselamy we onuň bilen bile iman getirenleri bizden gelen rehimdarlyk saýasynda halas etdik. Biz olary agyr azapdan halas etdik. Ine şu Ad kowmuny öz Perwerdigarlaryň aýatlaryny inkar etdiler we onuň Allah'yň elçilerine garşy gelip asy, günäkar boldular. Olar her bir öz diýerini sütemkärlere eýerdiler. Olar hem bu dünýäde en kıyamet gününde nälet aldylar. Bilip goýun, tahkik Ad kowmy özleriniň Perwerdigaryny inkar etdiler. Ýene de bilip goýun, Hudyň kowmy Ad hem Allah'yň rahmetinden daşa düşdi. Biz Semud kowmuna olaryň dogany Salih aleyhisselam peýgamber etip iberdik. Salih, ey kowmum, sizin üçin özünden başga ibadete laýyk Hudaý bolmadyk Allah ibadet edin. Ol sizi topraktan yaratdy, hem de ol ýerde sizi ömür sürdürdi. Ondan günäleriniziň geçilmegini soran, soň oňa toba edin. Tahkik meniň Perwerdigarym ýakyn hossardyr we dilekleri kabul edicidir. Olar, ey Salih, bundan ozal sen biziň aramyzda baş bolar diýip tama edilýän adamdyň. Sen bize ata-babalarymyzyň ibadet eden zatlaryna ibadet etmegimizi gadygan edýärsiňmi? Tahkik biz özüne çagyrýan zadyňdan ören şüphelenýäris diýdiler. Salih, ey kowmum, aýdyň bakaly, eger men Perwerdigarymdan gelen aýdyň delile dayanýan bolsam we ol maňa özünden rahmet, peýgamberlik beren bolsa, şundan soň oňa boyun bolmasam Allah'yň azabyndan kim meni halas eder? Şonda siz maňa köprek ziyan etirmekden başga zat etmersiniz. Ey kowmum, ine bu Allah'yň mucize edip iýeren diýesidir. Onu goýberin. Goýol Allah'yň ýerinde, ýaylasynda otlasyn. Oňa ziyan bermek üçin el uzatma. Eger ziyan berseňiz, onda sizi ýakyn gelip ýeten azap goşap alar diýdi. Olar dünýäniň damagyny çaldylar. Sonra Salih, öýüňizde ýene 3 gün ýaşaň. Bu ýalany bolmadyk hak wadadyr diýdi. Buyrugymyz azap gelende Salihy we onuň bilen bile iman getirenleri bizden gelen rehimdarlyk bilen azapdan we ol günüň rüswalynyň halas etdik. Tahkik seniň Perwerdigaryň güç kuwat eýesidir, gudraty güýçlidir. Sonra zulüm eden kişileri elken ses kurşa varly, hem de olary şol wada meskenlerinde çöküp kaldylar.
Göya ol ýerde ýaşamadyk ýaly boldular. Habardar bolun. Takyp Semut kowmy öz perwerdigarini inkar etdiler. Ýene-de habardar bolun. Semut kowmy Allahyň rahmetinden daş düşdi. Takyp ilçilerimiz, perişteler İbrahim aleyhisselama buşluk bilen geldiler. Salam, Allah salamatlyk bersin diýdiler. İbrahim hem salam diýdi. Salym geçmeýänkä mihmanlara gowrulan göle getirdi. İbrahim aleyhisselam olaryň elleriniň oň gowrulan göle barmaýandygyny görenne olary tanymady we olardan ýaňa gorka düşdi. Olar gorkma, biz Lut kowmuna iýberildik diýdiler. İbrahim aleyhisselam aýag üstünde duran aýaly gülli. Şonda biz onu İbrahim'in aýalyna Ishagy we Ishagyň ýylynyň Yakuby olaryň dünýä injegini buşladyk. Ol, ey vay, men bir kempir, ärim moda garran, indiden soň çaga dograrmy? Dogrusy bu juda geň zat diýdi. Perişteler Allahyň işine geň galýarsyňyzmy? Ey eýleri, size Allahyň rahmeti we bereketi bolsun. Elbette ol övge münasipdir, şan şöhrati beýikdir diýdiler. İbrahim'den gorky gidip ona buşluk gelende ol bizim periştelerimiz bilen Lut kowmy barada jedelleşip gürleşip başlady. Çünkü İbrahim ören yumuşak häsiýetli, Allah'dan gorkup iyiliň agysyna ýüregi awap, ak çekýän, Allah yönelýän ibadatxon bendedi. Perişteler, ey İbrahim aleyhisselam, bu jedeli goý. Çünkü Perwerdigaryň fermany geldi, takyp olary iyiliğine gaýtaryp bolmaýan azap geler diýdiler. İlçilerimiz Lut aleyhisselama gelenlerine Lut olaryň gelmegi bilen gaýga düşdi, ýüregi darykdy hemde bu ören agyr gündür diýdiler. Lutun aleyhisselamyň kowmy onuň ýanyna algaşyp geldiler. Olar öňden bäri güne beçawazlyk edýärdiler. Lut, ey kowmum, ine şular meniň gyzlarym, beçawazlyk etmäň, gyzlarymy nikalap alyň. Olar siziň üçin has päkdir. Allah'dan gorkun. Mehmanlaryň ýanynda meni maskara etmäň. Araňyzda bir jigem akylly başly adam ýokmudyr diýdi. Olar, ey Lut, takyp biziň seniň gyzlaryň da halkymyzyň, gözümüziň ýokdugyny bilýärsiň. Sen biziň näme isleýänimizi ören gowy bilýärsiň diýdiler. Şonda Lut, käşke meniň size güýjüm ýetýän bolsady, ýa-da mäkän bir sütüne adama ýa-da bir topara sygynsadym diýdi. Perişteler, ey Lut, şüphesiz biz senin Perwerdigaryň ilçileridir. Olar hiç haçan sana ziyan ýetirip bilmezler. Şu giýjäniň bir bölegini maşgalaň bilen derriw ýola çyk. Aýalyndan başga siziň araňyzdan hiç kim iza dolanmasyn. Şüphesiz olaryň başyna injek zat azap, onuň aýalyň başyna hem iner. Olara wada berilen wagt seher wagtydyr. Seher wagty ýakyn dälmidir eýsem diýdiler. Emrimiz azap gelende ýurtlaryny başlaryna döndürip başaşak etdik. Üstlerine de bişen palçykdan taýlanan daşlar ýagdyrdyk. Ol daşlaryň kime degjeği Perwerdigaryň huzuruna belgilenip goýulypdy. Ol azap zalymlardan daşda däldir. Medyen kowmuna olaryň dogany Şugaýby peýgamber etip ýerdik. Şugaýb aleyhisselam, ey kowmum, siziň üçin özünden gaýry hudaý bolmadyk. Allah ibadat edin. Ölçegi we terezini kem çekmän. Elbette men siziň bolalyn ýaşaýandygyňyzy görýärim. Takyp men siziň üstüňize dolap alyjy bir günüň azabyň inmeginden gorkýarym. Ey kowmum, ölçegi we terezini adyllyk bilen dogry çekin. Adamlara zatlaryny kem bermän. Hemde yer ýüzüne pisat çykaryp bulagoýjylyk etmän. Eger mömin bolsaňyz, Allah'ın size beren halal gazancı has hayırlıdır. Men bolsa siziň üstüňize dikilen gözekçi däldirim diýdi. Olar, ey Şugaýb, ata-babalaryň ibadat edýän zatlaryny terk etmegimizi, ýa-da emlaklarymyzy isleýişimiz ýaly ulanmagymyzy sana okayan namazyň emir edýärmi? Aslında sen ören yumuşak häsiýetli, akıllı adam ahyry diýdiler. Şugaýb aleyhisselam, ey kowmum, aýdyň bakaly, eger men Perwerdigarymdan gelen aýdyň delile dayanýan bolsam, hemde maňa öz huzurundan gözel rızkyl berýän,
Şeýle halda men nädip Perwerdigarymyň halamaýan işini ederim. Şonuň üçin men size gadagan eden zatlarymy özüm meýil edip, ondan soň hem size garşy çykmak islemeýärim. Men diňe güýjüm ýetdiginden düzeltmek isleýärim. Meniň üstünlük kazanmagym ýalňyz Allah'a bagly. Men ýalňyz oňa bil baglaýarym we elbetde oňa dolanyp bararym. Ey kowmum, siziň maňa bolan düşmançylygyňyz sizi Nuhun kowmunyň, Hudun kowmunyň ýa-da Salyhyň kowmunyň aleyhissalamyň başyna gelen ýaly zatlaryň azabyň başyňyza gelmegine alyp barmasyn. Lutun kowmu hem sizden daşda däldir. Siz Perwerdigaryňyzdan özüňiziň bağışlanmagyňyzy dileň. Soň oňa toba edin. Şüphesiz Perwerdigarym rehim şefaatlydyr diýenini edýän bendelerini eýgörýändir diýdi. Olar, ey Şuayb aleyhissalam, senin aýdýan zatlaryň köpsini düşünmeýäris. Biz senin aramyzdaky ejiz adamdygyny görýäris. Eger senin taýpalyk hormatyň bolmadyk bolsa, hökmen seni daşlardyk. Senin bilen ýanymyzda hiç ýyly artykmaçlygyň ýokdur diýdiler. Şuayb aleyhissalam hem ey kowmum, sizin pikiriňizçe meniň taýpam Allah'dan hem hormatlyrakmy? Allah'dan yüz öwürip onu unutdyňyz. Elbette Perwerdigarym edýän işleriňizi hemme taraplaryn goşap alandyr. Ey kowmum, siz bileniňizden galmaň, men hem galmaýyn. Ryswa edici azabyň kime geljegini we kimiň ýalançydygyny bilersiňiz. Garaşyň, men hem siz bilen garaşarym diýdi. Emrimiz azap gelenine Şuayb aleyhissalam hem de onuň bilen iman getirenleri bizden gelen rehindarlyk bilen azapdan halas etdik. Şonda zulüm eden kişileri elhen ses kurşap aldy hem de olar şol wada meskenlerinde çöküp kaldylar. Göýe ol ýerde ýaşamadyk ýaly boldular. Unutmaň, Semut kowmunyň Allahyň rahmetinden daş düşýi ýaly Medyen kowmu hem daş düşdi. Kasam bolsun, biz Musa aleyhissalam Firavuna ve onuň egindeşlerine mucizalarymız ve aýdyň delili bilen peýgamber etip ýerdik. Ýöne olar Firavunun emrine boyun boldular. Firavunun emri bolsa dogry däldi. Firavun kıyamet günü kowmunyň öňüne düşer we olary oda elter. Eltilen yer dozak nähili erwetdir. Olar bu dünýäde hem kıyamet gününde hem nälete ýolukturuldylar. Berilen pay nähili erwetdir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bu biziň sana kıssasyny beýan eden şäherlerimiziň habarlarynyň habardar edenlerimizdir. Olardan şäherlerden entegem saklanyp galanlary hem bar, horlanlary weýran edilenleri hem bar. Biz olara zulüm etmedik, olar özlerine zulüm etdiler. Senin Perwerdigaryň emri azaby gelende olaryň Allah'dan başga yardıma çağıran hudaýlary hiç bir peýda bermedi. Hem de olara ziyanı köpürtmekten başga da yaramadylar. Senin Perwerdigaryň zulüm eden şäherleriň ýaşaýjylaryny ele salanna ineşe edip ele salýar. Şüphesiz onuň ele salmagy ören zaly ve gaty berk bolýandyr. Elbette munda bu kıssalarda ahiret azabından gorkýan kişiler üçin hakyky ibrat bardyr. Ol gün ähli adamlaryň jemlenýän günüdür. Ol her kim tarapyndan görüljek bir gündür. Biz onu kıyamet gününi sanaly wagta çelli ýejikdireriz. Ol gün gelende onuň Allah'yň ruhsaty bolmasa hiç kim gürlemez. Olardan kimisi bedbahtdyr, kimisi bolsa bahtlydyr. Bedbaht kişiler otdadırlar. Olar ol ýerde dozakda ahy perýat bilen harlap dem alyp goýbererler. Dozaklar ol ýerde tä asmanlar we ýer durdugyça ebedi gararlar. Ýöne diňe senin Perwerdigaryň isläni bolar. Günäkär musulmanlar dozakda jazalaryny çekenlerinden soň otdan halas bolarlar. Taqiq senin Perwerdigaryň isläň zadyny amala aşyrýandyr. Düşündirişi bu ayatda aýdylýan asmanlar we ýer kıyamet kopandan soň täzeden ýaradyljak asmanlar we ýerdir. Bu arada İbrahim suresinin 48. ayetinde şeýle diýilýär. Ol gün yer başga bir yer bilen, asmanlar bolsa başga asmanlar bilen çalşyrlar. Wagtly kişiler bolsa cennetidirler. Ol ýerde tä asmanlar we yer durdugyça ebedi gararlar.
Diňe seniň Perwerdigaryň isläni bolar. Günahkar musulmanlar cennete girmekde giýijigerler. İlki dozakda cezalaryny çekerler. Perwerdigaryň tarapyndan cennette veriljek nigmatlar tükensiz peşkeşdir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olaryň Allah şärik goşanlaryň ibadet edýän zatlarynyň biderekliginden şüphe etme. Olar diňe ata-babalarynyň öňden bäri ibadet edişleri ýaly ibadet edýärler. Elbette biz olaryň paýyny hökmen doğrulugyny kemsiz etip bereriz. Biz Musa aleyhissalama kitaby Tevraty berdik. Ýöne ol kitabyň ilahlygy hakda gapma garşylyga düşildi. Eger seniň Perwerdigaryň tarapyndan ozal geçen bir söz bolmadyk bolanna, olaryň arasynda hökmen höküm berilerdi. Olar helak edilerdiler. Elbette olar ondan Kur'anyň hetden aşa şek şüphe edýärler. Takyp seniň Perwerdigaryň olaryň her birine eden amallarynyň garşylygyny hökmen kämil etip berer. Çünki ol olaryň edýän işlerinden habardardyr. Şoňa görä ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sana we seniň bilen toba eden kişilere yemin edilşi ýaly dostary bol. Hetden aşma. Elbette ol Allah edýän ähli işlerinizi görýändir. Zulm edýän kişilere meýil etmeň. Ýoksa size de ot dozak ody deger. Siz üçin Allah'dan başga dost ýokdur. Soň zalymlara meýil etseňiz size ýardam berilmez. Gündüziň iki tarapyny we giýjäniň gündüze ýakyn bölegine 5 wagt namazy oku. Elbette ýaşlyklar ýamanlyklary, günäleri ýok eder. Bu aň edýänler üçin pentdir. Ey Muhammed, sabr et. Takyp Allah ýaşlyk edýänleriň hakyny köýdürmez. Käşke sizden öňki nesillerden yer ýüzünde bozoklyk etmekden gaýtarýan akylly adamlar galan bolsady. Biz diňe olaryň arasyndan az sanlaryny bozoklukdan gaýdanlaryny halas etdik. Zulüm eden kişiler bolsa berilen böleliğine keybi safa eýerdiler hem de günahkar boldular. Senin Perwerdigaryň iyili düzü bolan ýurdy ne hak yere helak etmezdi. Eger Perwerdigaryň islesedi, adamlary ýeketäk ummat bir dine eýeriji ederdi. Olar bir ummat bolmanlygy üçin dawalaşyp aýralyga düşer durarlar. Ýöne senin Perwerdigaryň merhemet eden kişisi dogry ýoldadyr. Bu ýolda dawalaşmazlar. Allah olary şonuň üçin yaratdy. Senin Perwerdigaryň men dowzaky adamlardan we jynlardan hökmen doldurarym diýen sözi tamam bejaý boldy. Ey Muhammed, biz sana Peygamberleriň habarlaryndan senin kalbyňy berkitjek kyssalaryň her birini beýan edýäris. Bu wagtda sana hakykat müminler üçin bolsa öwüt ündew we ibrat alarlyk ýatlykma geldi. İman getirmeýänlere aýt, siz bileningizden galmaň, biz hem galmaly. Garaşy berin, biz hem garaşýandyrys. Asmanyň we ýeriň gaýyp sırlaryny bilmek diňe Allah'a mahsusdur. Ähli iş ona gaýtarlyp getiriler, ona ibadet et we ona bil bagla. Senin Perwerdigaryň eden işlerinizden gapyl däldir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Allahumme eşkil zalimine ve zalimin ve fil beynihim salimin. Ya Allah'ım ya Rabbi Türkmen halkına ümmeti Muhammed ağzı bir ceviz barat tıklatenen adalet dileyet ağzı bir dileyet amin Allahu ekber. Indiki çıkışımızda yaratır. Devam edeceğiz izleyiciler. Sağ olun, minnettar dinleyenleriniz için. Allah'a emanetsiniz.